Men seni terk edip ýanyndan gitdim. Öçürdüm yürekden senin adyny. Ine şeýdip senden dinar nöýtdim. Sen ýene ölçürdüň sönen odumy. Belli däl, nirede barıp durjagym. Emma seni unutmaryn hiç ýerde. Kökregimi ýakýa otly hyjugym. Sen meniň göwnümden çykan ok birde. Örän çuňdy. Örän gözelli duýgym. Söýdüm bu dünýäde ýeki özüňi. Hyjugly ýigrenje dönüpdir söýgüm. Gaýdyp tapyp bilmerin men ýydemy. Bagyşla, ýa käýe ey gözel dostum. Näletleýän saňa duşulan güni. Seni bägüllip bagryma bastym. Bagryma basanym hanjar ekeni.